Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyz Gurbanguly Berdimuhamedow, Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy. Ähli şygyr äleminiň wepaly hyzmatkäri, Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy. Mizemez binalaryň peýmany ygtybary, Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy. Uly-kiçi her bir işde kaýyldyr ol gullugyna, Külli türkmen halky üçin ömür janly tilligine, Alynmyşdyr asmanlaryň keramatly belligine Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy. Baş egip külli türkmeniň eziz jana-janyna, Müň togap bilen biz barýarys ýanyna. Barymyzy şärik edýä ägirt şöhrat-şanyna Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy. Müňýyllykdyr asyrlaryň nurana rowaýaty, Kömegine mätäçlere Taňrynyň hemaýaty. Ähli mekan-zamanlaryň çyn hakyky raýaty, Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy. Hormat goýýas päk ruhunyň baýramyna, toýuna, Tagzym edýäs zer ýalkymly pikirine, küýüne. Köpetdagyň eteginde galdy bu gün örboýuna Onuň aly jenaby Magtymguly Pyragy. Üç asyryň dowamynda geçen ýoly uludyr. Halkynyň hem adamzadyň sadyk syddyh guludyr. Hemişe we hemme ýerde şol bir Magtymguludyr. Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy, onuň aly jenaby Magtymguly Pyragy.